Gepleýär Azatlyk radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Annurban. Türkmenistan prezidentiň tawsiry boýunça adaty bazar dukanlarynyň we sewda merkezleriniň öňünde dikilen ak çadırlarda ýörüýte bayramçylyk sewdalary urulýar. Emma sowgatlyk garytlar satyn alýan aljylar juda selçeň. Satyjylar sowuk çadırlarda tas ýysyz otýar diýip ýerli synçylar habar berýär. Adat bolşýal prezident Gurbanuly Berdimuhammedow anyny geçiren hökümet maslahatyna täze bayramçylygynyň öňünden ilat edilýän sewdanyň medeniýetini ýokarlandyrmak, onu döwrewap gurmak barada degişli ýolbaşçylara ýörüýte tawsyryk berdi. Bu tawsyryň ýysyry Aşgabatyň ähli bazarlaryna iki çýerde. Ulu sewda merkezleriniň öňünde bolsa bir ýerde ak matadan dikilen ýörüýte sewda çadyrlary guruldy. Bu çadırlarda ýurdun özüne öndürilen dasary ýurtlardan getirilen süýji kökenimleri ýörüýte sowgatlyk gaplara gaplanyp satyga çykaryldy. Azatlygyň yerli çeşmesi Aşgabatda şeýle çadırlaryň bir näçesine baryp bayramçylyk sewdasynyň gidişi bilen elin tanışdy, satyjylar bilen gurrundaş boldy. Sowgatlyk garytlar alýanlara kän gözüm düşmedi. Bazarlara, dükanlara gelýänler esasan günnelik zerur bolan ady gönümlerini un, şeker, ýag garytlar satyn alýarlar diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Azatlyk radiosu bilen anonim şertlerde gurulşan satyjylaryň biri umumyň soňky 2 aýda paýtagtyň bazarlaryna sewdanyň derejesiniň görnetini pese gaçanlygyny aýtdy. Türkmenler meniň bilişimden bazara gelenlerine adatça köprak sewda etmegi gowy görýärler. Ady gönümlerini bolsa könülmejek zat bolsa 3-4 günlük, bir hepde 10 günlük ýyjegini öňünden satyn alýarlar. Emma soňky döwürde olar 1 ýa 2 günne sarp etjek ady gönümlerini satyn alyp başladylar. Özleri muňa aý işe diýen ýaly utanýarlar diýip adynyň efirde aýdylmalygyny soran satyjy gurrun berdi. Bazarda Azatlygyň yerli habarçysy bilen söhbetdeş bolan bazarçylaryň başga biri bu ýagdaý barada pikirini aýdyp, häzir ýurtda bazarda garytlaryň bahalary adamlaryň real girdejesinden kän öňe düşdi. Adamlar piýada, garytlar atly diýen ýaly boldy diýdi. Ol pikirini anyklaşdyryp adamlaryň alýan aýlyklaryny öň kalýan garytlarynyň bolup bilse 3den birini zordan ýetýär diýdi. Ýurt içinden gelip gowşan maglumatlara görä häzir Türkmenistanlylaryň günnelik satyn almaly ady gönümlerinden başga da uly aladalary bar. Ol alada bahalar gymmatladylan jemaat gozalyk hyzmatlarynyň tölegleri bilen bagly. Noýabryň başyndan elektrik toguny, tebigy gada we suwa täze nyrklar giridildi. Häzir bolsa dekabrň ortasyna goleýlap barýar. Täze ýylyň 1-nji 10 ýaş gününiň dowamyny bu hyzmatlar boýunça dol hasaplaşyp geçirmeliyip Aşgabatly ýaşaýjylaryň bir Azatlyk radiosyna aýtdy. Eger olanan hyzmatlaryň bahasyny tölemeseň, jerime salmaklarda, gelip toguny, gazyň kesmeklerde bolup biljek zat diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Türkmen eglan etdi. Ol bu kararyny iş ýerleriniň köpelenligi, adamlaryň alýan aýlyklarynyň her ýylyň ýanwaryna 10% ýokarlandyrylýanlygy bilen düşündirdi. Odal mut diýen ýaly berilen hyzmatlaryň tölegir edilmegi adamlary ölçeýiji gurallar üçin hem esli harajat çykarmagy mejbur etdi. Parahat mikroraýonuny 1980-nji ýyllardan soň gurulan köp gatly jaýlaryň birine ýaşaýan Aşgabatly ýaşaýyjy Azatlyk radiosyna häzir öz jaýyny ikinji suw ölçeýijini oturtmagyň aladasyny diýenligini gurrun berdi. 1980-nji ýyllardan soň salynan köp gatly jaýlarda 2 san suw ölçeýiji enjam oturtmaly. Sebäbi aşgana gelýän suw bilen hajatkana, wanaly tow gelýän suwuň turwalary aýry-aýry. Bu bile goşmaça çykdyjy bolýar. Şu sebäpden bu ýyl çağalarymda täze ýyl sowgatlaryny alyp bayramçylyk saçagyny berip biljegimi anam az diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy Azatlyk radiosyna aýtdy.